Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 19 oktyabr hepdeniň ikinji güni. Men ýene siziň bilen Murat Gurmanow. Men şu gün köpleşemde Türkiýede bolup geçýän wakalar boýunça habar berjek bolýan. Ine Türkiýede dün 18 oktyabrda biziň aktivistimiz Ahmet Rahmanow 14.00'da ýani bu migrasiýon gulugyna baranda şo ýerde Goçedarada Goçedaranyň ýani bir bölüminiň başlygy Ahmede garaşdyryp şu dokumentlerini görüp ýani şuň kämeligini berjek bolup ýürüte polisiýe çagyryp 1,5 saat garaşdyryp polis bölügine ýani bölümine Ahmedi alyp gitdiler. Şo ýerde şunu saklap durlar. ýani hiç saat diýjeginem bilen oklar, näme etjeginem bilen oklar, näme sebepden saklaýanam bilen oklar. Şol 25 adamyň spisi bar. Şoň içinde Ahmedem bar. Inni şu spis boýunça Berdimuhammedow 7-8 noýabrda Türkiýe gelmeli. Şu aktivistler öňe çykyp Berdimuhammedowa gorkudaýmasynlar diýip, ýani Türk hökümeti şu biziň aktivistlerimizi ýygnap açyk batyş edip, ýani köşeşdirjek bolup ýa-da onu 15 çeli saklap Berdimuhammedow gidinçe ýani çärere boljak bolýar. Ine dine Ahmet Rahmanow däl, ine Kamil Abulov dün İstanbulda 11 dekabrda doğulan 86-njy ýylyň oglany öň aktivist bolup protesta çykyp ýören oglan Daşol vilayetinde doğulan ine Pendik geri gönderi merkezine häzir saklanýar. Onun dokumenti düzük. Hemme zat gülýärdi. 17.00'da muň öýüne barýar polis ýani iksany grajdan işikde adamlar baryp şunu polis bölümine atlýarlar. Polis bölümine atlýarlar, şunu saklaýarlar. Şunu saklap, ýani hiç saat düşündiren oklar, şu spiskde ady boýunça bolunsan. Beýerde bu çärler näme edýärler? Tebe Türkiýede de kanunlar, Türkiýede de dol şertde işlemek. Türkmenistan'da yani. Ýöne howada Türkiýe Türkmenistan'a göre has azat döwlet. Türkiýede kanunlar 70-80% işleýär. Türkmenistan'a garanda Türkmenistan 0% işleýär. Şoň üçin Türkmenistan'a garanda bu ýani demokratik döwlet. Ýöne şonda da şuraya bir kamçylyklar bar. Men näme şu zatlar düşünýän, hormatly watandaşlar, ine şu dün akşam 18 oktyabrda akşam saat 22 töweregi Nur Muhammed Anayew we İziz Mamedow eski. Şoň ikisini polis müdiri çağırdı. Şöyle şolary uran oglanlar tutuldy diýip ine şolary getirdiler. Şöyle şu biziň oglanlarymyzy seretdiler, gördüler we şaýat işlerini etdiler. Şonu edibem olary çykardylar, goý berdiler. Biz her aktivistimiz üçin görüşür, her aktivistin ykbaly türkmen halkynyň ykbaly. Şoň üçin biz olar üçin görüşür we olary birzat bolsa biz şoň üçin dururuz. Men şonu aýtjak boldum. Hiç zatdan gorkma, hormatly watandaşlar. Aktivist bolmak men öňüme aýdýan her kim bolmaly. Ýöne Türkmenistan grajdany her kim bolmaly. Türkmenistanyň grajdan aktivistan her kim bolmaly. Oňa da adamlar ýani açyk ýürekli, päs ýürekli, jogapkärçilikli, öz haklaryny talap edýän adam bolmaly. Biziň hemmemiz grajdan aktivist bolmaly. Biz özümiziň grajdan jemgyýetimizi gurmaly. Biz şonu gurmasak, biz her wagt garaşyp dururuz. Şu ýokardan bir zat geler, ýani bir topar beýatmyn gelip, şu Türkmenistanda düzedip, bize demokratiýa, Ýewropa döwletleri ýaly ýaşadar diýip. Ol sizi 91-nji ýyldan Saparmat Niýazow alak geldi. Indi Berdimuhammedow alak gelýär. Hemme zat her wagt bir zat düşünýär. Özüňiz gadanmaly. Şonu unutma. Hökümetiň bize bergisi bar. Hökümet bize hyzmat etmeli. Ýöne hökümet bizi ýatyp hiç zat elimine bermeli. Biz hemme zat alyp özümiz alyp öwrenmeli we talap edip öwrenmeli. Ýöne gerek ýerine jogap bermeli. Men ýene bir gerek ýatdýan George Bernard Shaw diýip bir filosof ýazyjy bar, şu diýerdi. Azatlyk diýmek jogapkärçilik.
Her adam azatlyk alybilen noktaya jogapkärçiligi götürbilen ok. Ine türkmen halky jogapkärçiligiň özüne boyun almaly. Sen çagaň bolsa jogapkärçilik bolmaly çagaňa. Maşgalaň bolsa maşgalaň jogapkärçilik bolmaly. Vilayetde etrapda ýaşaýan bolsaň şu etrapdaky bolup geçen zatlara, etrapdaky adamlar bilen bile jogapkärçilik almaly. O häkim gelip eder, o beýlek eder, o häkim paraly bandit hökümetiň adamlary. Olary biz etrapy, daýhan birleşigi, owany, şäheri, vilayeti Türkmenistan unutup bolmaly. Bular niye getirdi Türkmenistan'ı? Çukuru getirdi. Şunun için her adam jogapkärçiligine girmeli. Şonu Türkmenistan ösür, haklarımızı alır, şu ýaly parholo ýol bermez. Men size şonu çağırýan. Şu gün iki tane aktivist tutarlar, ertesi goý verirler. Bir gün men tutarlar, goý verirler. Soňky gün ýene birini. Biz aktivistler, biz bu zatlara ýolumuzy kesikläp çykýar. Biz halkymyzyň diňe golluk garaşýar. Biz halkymyz üçin, şolaryň haklary üçin hereket edýäs. Köplenç ine ýalňyja TikTok'da da aýtdylar. Murada sen ýanky grant alýan, eýdýän, beýdýän. Biz granta aňyrda dursun. Politikler grant berilmeýär. Grantda pravozащитниклere berilýär. Ol gellikär, Rizov alyp ber, Topatulyn alyp ber, beýlekler alyp ber. Ine olar berilýär. Näçe? Olar adamlar halas etmeli. Ine gellikär Rizov adamlar halas etmän Türkmenistanyň agyr ýagdaýyny peýdalanyp, ýa grant alýardy, ýa aktivistler söwüp alýar. Ol näme dogry? Mesela şimdi Topatulyn ol işleýär. Ol saytlarda informasiýa berýär, Türkmenistan bilen işleýär. Ol öz işini edýär. Görýärmi? İki türlü zat. Ine olar grant edýär. Politikler, ine men bilýänlerime hiç kim alamaz. Politiklere hiç kim pul tölemez. Politikler tölemeli adamlar halkymyz. Halkymyz gördüňizde betbaşçylyk golundan çykaran ok bu. Bir näçe ýerde aýtdyk, indi aýtjak gel. Şonuň üçin ine ýene bir aýdýan, men biznesim bar. Men şu zatlary taşlap biznes etsem, gaty köp pul galýar. Men şu zatlary biznesni taşlap şu zatlary goşýan bolýan, men maşgalanyň pulunu topýar. Ine gidýän komandirovkalarym, zatlarym bir näçe köp çykdyjyny özüm çykarýar. Kömek edýärler, ýöne ol kömek edeni ýeterlikde. Şonuň üçin ine hormatly watandaşlar, maňa bir watandaşymyz sorag berdi. Murada, şundan saňa beýaşmak düşýärmi? Ýok. Men düşünýärmi, näme sen şunu edýärmi? Ine siz öz pikiriňizi ýetmeli. Biz pul üçin edemok, bu biznes däl. Size azatlyk berýär. Size kanunlar işlerýär edýär. Siz Türkmenistanyň arkayn döşüňizi açyp gezip, niýe etseniz gidin, giýje günni. Haçan konvertasiýa gerek bolsa, giýje günni. İstendik biznes aç, istendik velaýatyň git. Dostlaryň git, dostlaryň bilen ana amderýa gidip balyk tut. Dostlaryň kasby denilen gidip dinç alyp. İstendik ýerine maşgalaň bilen daşyrdy, gider ýaly. Türkmenistan üçin çykanyňda saňa bak gelin şirket guruluklar diýer ýaly. Gelinde bir topor kontrolüň geçmeli ýaly idiot ýaly. Şirket ondan tamojna deklarasiýa sana görýär, etmeseňem geçirip goýar. Sen öz watanyňy edýän. Ne şu ýaly adam üçin hyzmat guruluklary, hökümeti adam üçin işleder ýaly. Ve saýlawlary geçirip şol hökümetiň ýerine yer aşağıdan, şu iň aşağıdan saýlanıp seçilip adamlar o Sowetinden başlap, arşyndan başlap, etrap hekiminden başlap, vilayet hekimi, şäher hekimi saýlanar ýaly. O Türkmenistanyň prezidenti kimi istese, ýa kim ýarlykçy bolsa olar goýup, olar özüne wepalylyk boýunça saýlama ýaly. Halk saýlar ýaly. Hani biziň bähimi? Bu biziň hemmemiziň bähimi. Şonuň üçin sizem goşuň. Eger gorksaňyz ýa-da şu aktivistin edýän işine size hakçylşyny bolsa, kommentariýa. Kommentariýa bilmesem, gollaň. Aktivistlere jaň edin, gollaň. Ýa-ni elinizden geleni edilýän zadyňy edin. Ene men size aýdaýyn, Ahmet Rahmanow tuturly.
Şoň ýanyna oglanlar giýje güni duýlar şonu çykajak bolup. Ine şu ýaly oglanar üçin biz motivasiýa bile berýär, biz dekansa diýär. Bizim halkymyz ýatyr köpsi. Ondan köpsen gorkup otyr. Näme gorkýar? Biz köplük, biz bir uly bir ummasyz güýç. Kimden gorkýar? Bir zordan ýa-ni dik bolup durandan gorkýar. 8 sagatdan köp aýanda durban bilen ýykylyp ýatyr. Şol adamdan gorkýar. Bir geraýin bolup gelen bir haramlardan gorkýar. Bizimni öz ykbalymyzy özümiz çözmeli. Ne Berdimuhammedow, ne Serdar Berdimuhammedow, ne de onuň ýegenleri bizim ykbalymyzy kesitlemediler. Olaryň oturmaly ýeri türme. Olar köp jinaýat iş etdiler. Olar türmede oturmaly. Şoň üçin Bek Türkmen halkym diňe sag bolun.